Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanlarda ikisem bar eken. Balkan welaýatynyň Balyşem diýen obasynda aşyklar bar eken. Rowaç seň işiňem rowaç bolýan eken. Eý, diňle. Näme boldy Murty, näme boldy? Aýdaýda. Hä? Öýlenýän-ä, öýlenýän. Öý daşyndan. Täzeden. Öýlenýän-ä, hä, öýlenýän. Öý da Öý daşyndan aýlanýan. Ha, ejem-ä bir gyz tapyp berdi. Ha, men-ä ýa şoňa ha, eýlenýän. Ha, men-ä ýa şoňa ha, öýlenýän. Ha, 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 Seň şatlanşyň meňkiden beter ýaly-laý, sen näme begenýäň? Men-ä ýöne seň şatlygyňa goşulyp şatlanaýdym. Hä? Sen nämä begenýäň? Hä? Nämä begenýäň? Eý! Ýerden gyzyl tapan ýaly-laý sen, hä? Gyzyl başyma ýapaýyn-ow. Gyzyldan gymmat zat tapdym. Aý, goý-a, näme tapdyň? Bölüşýän. Ö, bölüşer ýa zat ýaly oglum. Akaşlaň gyz tapdy, gyz. Akaşlaň basym öýlenýä. Sallaklykdan saýlanýa. Boldy, aýyl-saýyl bolýan. Howa, siz bilen gatnaşamok. Goodbye! Diňe talkowlar bilen men. Kim gyz tapdy, kim öýlenýä? Ejem tapdy, men öýlenýän. Kime? Hä? Aýdaýynmy? Aýdaýynmy? Aýt-da! Ýok, deý, deý. Ile täzelik. Kime, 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 kime? Kime aýda aýda. Kime aýda. Ýok, gyzyl. Aýtjak häzir, aýtjak. Men söýüşdimmi şoň bilen, men söýüşdimmi? O näme diýip dursuň-ow sen-ow? Sandykdan çykmadyk gyz ol. Ýog-ow ol elini sowuk suwa sokmadyk gyz ol, hawa. Kime? Aýtjak-a, garaş. Kime? Aýnuşa! Kime kime Aýnuşa diýdiňmi? Aýnuşa-laý, katýok ýaly ol gaýtalap durmasana-ow. Aýnuşa! Kim Aýnuş? Arman bar-a men. Sen meň musaýypym bolýaň. Bolmasa aýtmaýan men saňa, bilýäň? A, Meret bu... Gep diýip ölçek aýdylar hem, hä? Diňle. Obada oturýan Meret murt tanaýaň? Şoň ýekeje gyzy Aýna. Men ony söýüp, ýanyp-bişip, köýüp, Aýnuş diýen menem şu günden şeýdä. Romeo. Merediň gyzy Aýna diýdiňmi? Edil özi. Ol aýnany men alýan-a. O nähili sen alýaň o? Hawa, men alýan şol aýnany. Düýn ejem aýnany maňa alyp berjek diýdi. A meň ejem bolsa, şuny alyp berjek diýdi. Onsoňam e, sen bitlän kelle, Aýnuşalar ýaly sen kim bolupsyň, hä? Sen men kimdigimi Hawa bilesiň sen. gelýärmi? Hä? Hawa. Bilesiň gelýär? Sen bilesiň Hawa. gelýär? Men Rüstem Zag. Bildiňmi indi? Bildiňmi? Men obaň Rüstem Zaly. Obaň Rüstem Zaly? Hawa. Sen obaň äňi. Eý, sen çöpçagaz, sen ýaksaň ýanýaň, püfleseň sönýäň. Şundan şeýläk Aýnuşyň ýanyna görünäýme. Görünseň! Hawa, näme edersiň? Ejem aýdaryn. A men bolsa kakama aýdaryn. Menem kakam aýdyp bilerin. Men kakam aýdaryn diýenok. Menem kakam aýdyp bilerin. Meň kakamyň gara guşagy bar. Hawa. Sen eý, ejeň aýt, kakaň aýt, agaň aýt, agaň agasyny aýt, ýedi arkaňy aýt, bütin neberäňi aýt. Aýnuş meňki. Ýene bir gezek gaýtala. Aýnuş meňki. Ýok. Ýene bir gezek gaýtala. Bolýa. Aýnuş meňki. Ýene bir gezek gaýtala diýýän. Aýnuş meňki. Meňki tutup başlady ýene bir gezek gaýtala. Tutsa tutsun Aýnuş meňki. Ýok, ýene bir gezek gaýtala. Getir eliňe ýazyp bereýin. Eýjijim. Şundan şeýläk Aýnuşyň ýanyna görünäýme. Görünseň ýüzüň awuşyp awuşa ederin. Men meň ýüzüm bilen nätdirin? Nädersiň? Ýüzüň hemme ýerini idil baryp burun bolup durýar etdirin bolýamy? Şonsuzam hem ýerim burun çyndam. Sen maňa bir ýelik degirip görsene. Nä degmän? Nişe degim o? Näme boldy şu? Ä gel. Gel. Men saňa aljak. Ýene başlady bular. Ýetişme. Aý bu goşda ýene başlady. Hany dur dur dur. Näme bolýar size dur. Haý owa ýeteweriň. Iki sany boşlar ýene urşup başlady. Dur diýýän men size goý. Näme bolýar size goý. Ýetişiň owa ýetişiň. Eý maňlaýlara näme bolýar. Dur dur ho dur dur diýek. Olan bir burnuňa döneýin dursana. Men aljak gyzym aljak bolýar. Garaz. Sen maňa aljak gyzym aljak bolýar. Garaz dur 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 çykaraýyn dur. Dur. Burnuňda täsir ediler. Galdyr elin galdyr. Näme boldy näme boldy aýtsana. Gide. Gitdi. Dursana jan dogan. Eý. Daýda, daýda. Dur, näme boldy? Näme bolýar size? Näme boldy? Aýtsana. Ony şo, äň, äň. Näme boldy? Nämäň dawasy? Äňmi? Äňdir-de, aýdar diýer, goýar. Hany, Burunjan, düşündir. Eý. Birje garaşa şu aňryk äň bara bir äň Ol dursana, dur. Indi nirä? Eliň aýyrdyr, eliň aýyr, eliň aýyrdyr, eliň aýyr diýýär. Aýyr. Goýberäý eliňi indi. Kimdigiňi bilýäs sen. Goýber. Myratja, bäş gel. Kim o gyz? Men habarsyz öýlenipdirin. Bir urşar ýaly gyz kim o? Tanamok. Kim o? Biziň obamyzda ýaşaýarmy? Meret murt bara badam oturýan. Hawa. Şoň ýekeje gyzy Aýnaň dawasy gidip dur-eý. Şony almana barýar. Ne? Jorja aýtda näme alýaň? He? Aýna? Goý, goý. Näli boldy? Näme gülýäň? Näde? Näme gülýäň? Seniň ol. Koşaş daýza näme boldy şu wagt? Bolaý. Daýza. Daýza. Daýza! Näme boldy? Aňyrky, gülme diýýän sen. Sen gülme. Daýza näme boldy? Oý, soňky bäş ýyllyk. Şeýdip gülen däldir. Waý, gülüp gülüp Daýza näme boldy? Oý. Ola gaçdy. Goý. Sen goý bir zat goýdurýan men bulary. Goý diýen o. Nira. Näme nire? Nira gaçdy? Uýamy? Nämäň guýusy? Äre gaçdy, äre. Bolýa. Dur, dur. Diýmek, meň aýnam öýlenýämi? Nämäň öýlenmesi? Durmuşa çykýa, durmuşa. Aý, burun gijä galdyň, gyz gitdi, gyz. Meň aýnam öýlenýär. Meňki dost, meňki. Seňki ýok, aý, bar gitsene işdäki. Diýmek, meň aýnam ýok. Aýnam ýok. Diýmek aýnam ýok. Eýwah! Murat. Näme üçin beýtdiň meni? Men ony ne bir sygyr sagmana barýarka yrdym-a. Näme üçin beýtdiň meni? Näme? Dost, ýör şuň toýy ýükçek bolsaň. Näme üçin gitjek sen? Aý, ho, prosto tak iýişjek bolsam diýdim-de. Be! Senem içeňmi? Nu prosta iýip gaýtmalyda baryp gaýtmagam bolýar. Iýip gaýdarsa reski. Siz ýaly binamyslar şolar ýaly biwepaň öýünde nahar iýýär. Gelsene bäri. Aý aşyklar. Boş aşyklar.